salam hemmeňize. Özüm dewata aktivistlerden adım Zarina Ataýewa. Başgalan mar da isem iksanca gyzym bar. Ýollaşymy ýygnadylar. Başgalan mar da isem. Men aňyrdan gaýtmaklygymyň sebäbi aslında men daýdam daşary ýurtda ýaşaýardy. Olaryň bir ýaşy, bir çene baran soň olaryň bizi görmek niýetleri bardy. Bize çağırışa togratdylar. Benim çağırışa tymallym danym Germaniýa pasolstwasyna bardym. Germaniýa pasolstwasyna bir hepden içinde maňa viza berdiler. Vizam alyndan soň bilet alyp men aeroporta geldim. Migrasiýada maňa diýdi, "Sen durmuşa çykjak bolýan ekeniň" diýip men diýdi, "Näme üçin durmuşa çykjak bolýaňyz? Men durmuşa çykmak niýetim hem ýok. Men iksanak diýdim, maňarda garyndaşym bar, daýym bilen daýdam. Şolary men görüp gaýtmakçydym" diýdim aslında.